Bismillah, Alhamdulillah, wessalatu wessalam ala Rasulillah. Musulman doganlarymyz nakolka barada birnäçe soraglar ugradypdyrlar. Dinimizde nakolkaň ýagdaýy nähilek? Bolýamy, bolanokmy? Eger eliňde nakolka bolsa, şol kişiniň namazy nähilek bolýar? diýip birnäçe soraglar ugradypdyrlar. Dinimizde musulman doganlar teniňe nakolka çekdirmek erkek ýa-da zenan bolsun tapawudy ýok, haramdyr, uly günälerden hasaplanýar. Teniňe nakolka çekdirmek ýa-da başgasyna nakolka çekip bermek haramdyr, tapawudy ýok. Özüň nakolka çekmeseň-de başgasyna nakolka çekip bermek we şoň üsti bilen gazanç etmek haram hasaplanýar. Hasam teniňe çekilýän suratlar janly zat bolsa, kapyrlaryň nyşanlary bolsa, ýagny simwollary bolsa günäsi has hem agyrdyr. Arap dilinde nakolka weşim diýilýär. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem weşim barada Buhary we Muslim hadys kitaplarynda gelen hadysynda weşim, ýagny nakolka çekdirenlere we nakolka çekip berenlere lagnat edipdir. Çünki bu hereket Allatagalaň ýaradan zadyny üýtgetmek hasaplanýar. Allatagala saňa päk, arassa ten beripdir. Senem göýä ony halamaýan ýalak iňňeläp, deriň aşagyna boýag guýduryp, surat surat çekdirmek arkaly we dowamly galýan görnüşde. Bir etdirseň dowamly galýar şol. Şo görnüşde üýtgedýäň. Şu hereket Allatagalaň ýaradanyny üýtgetmek hasaplanýar. We köplenç şu hereketi ahlagy pes kişilerde köp görýäs. Hatda öňler zyndanlarda ýatyp gelen jenaýatçy kişilerde görülerdi şu nakolkalar. Indi bu işiň üstünden pul gazanmak isleýän kişiler buny söwda öwrüp öwýändikleri we gowy zat ýaly edip görkezýändikleri üçin gowy niýetli kişilerem bezeg üçin diýip bilmän şu duzaga düşýärler. Kim musulman doganlar bilmän nakolka çekdiren bolsa toba etmelidir. Tobaň şertleri barada wagyzlar bar. Tobaňam şerti bar, ýöne diliň bilen toba etdim diýeniň bolanok. Toba etmelidir. Eger saglyga zyýan bermän şol nakolkany aýryp bolsa aýyrtmalydyr. Aýyrdyp bilmese toba etmegi ýeterlidir. Deriň aşagyna iňňeläp soňra boýag guýlan nakolkalar tärete päsgel däldir. Eger aýyrdyp başarmasa şony bir kişi elinde şol galsa täretine päsgel däl. Eger nakolka janly zadyň şekli bolsa namaz kyljak wagty şoň üstüni örtmeli. Şoň üstüni örtmelidir. We zenan doganlarymyz isleseler zynat üçin, bezeg üçin hynadan şekil çekdirip bilerler. Bu halaldyr we saglyga zyýany ýokdur we gadagan edilen nakolkadan oň hökümine girmeýär. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.